Salam hormatly adamlar. Sizi öz sahypamda hoş gördüm. Matematika öwrenmekde size ulu üstünlükler arzu edýärin. Bu videonu göreniňizden soňra paýlaşmagy, like basmagy we podpisasiýa etmeňizi sizden haýyş edip soraýar. Indi bugünkü sapawymyz san we harply aňlatmalar. San aňlatmalary bul aňlatmalaryň düzüminde diňe san bolmaly. Ya-da diňe sanlaryň kömegi bilen ýazylan aňlatmalara san aňlatmalar diýilýär. Şu ýerde görüşüňiz ýaly 3 tane mysal getirip görkezdim. Şuň içinde diňe san bardyr. Şu misalları işlänimizden soň emele gelýän jogap ýene de san bolýar. Ol sanady ýa-da şol netijemizi bize aňlatmanyň bahasy diýip aýdýas. San aňlatmasynyň bahasy diýip aýdylýar. Indi harply aňlatmalar diýip bar. Harply aňlatmalar bu öz düzümünde hükman iň bolmanda bir sanjyk harp özüni düzümünde saklamaly. Harp aňlatmalarynda diňe harp ýa-da harp we sanan bolup biler. Harplaryň sany bir näçe hem bolup biler. Mysal üçin 3-nji misalymyzda şu ýerde görüşüňiz ýaly a goşmak b-de -4a diýip ýazypdyr. Şu ýerde 3 türlü harp ulanylypdyr. Indi şu harplaryň ornuna san goýsak, onda şol aňlatmanyň bahasyny tap bilýäris. Harpyň ornuna san goýulandan soňra harplaryň bahalary diýilýär şo sanlara. Indi şu ýerde bir näçe öýüş berdim. Eger öýüşi azlyk edýär diýseňiz, mektep kitaplarynyň 5-nji sınıf, şu wagtga geçilýän 5-nji sınıf kitabynda şu temamyz bardyr. Şo ýerden misallar görüp, soň kommentarda soraglaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Bolýa sag bolun, işleriňizde üstünlük arzu edýär.